iş bolmaz. Gel köňlüm sydyk ile ýalbar Allaha. Yaradandan hiç ýaşyryn iş bolmaz. Rızk bir mukadderdir, şahu gedaga. Galam birdir, munnu yazan biş bolmaz. Bir neçeler ýortar giýje ýatmaýyn, birew ýatyr, öýde mähnet tartmaýyn. Takdir ezellen hergiz artmaýyn, gezen artyk bolup ýatan boş bolmaz. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, gylyk, gylyç, çörek, desterhan bolsa, yalançyda awry hem iman bolsa, 70, 80, 100den artyk ýaş bolmaz. Kimseler döwletmend, kimseler garyp, kimseler haýr edip zekatyn berip, kimseler ömründe nan diýip ýörüp, kimselerde ýassyk, düşük, aş bolmaz. Magtym goly bu günüňe şükür eyle, Allah'nyň gudratyn görüp pikir eyle, rızk üçin gamime, haqa zikir eyle, ezelle ýazylan senden daş bolmaz.